Hormatly Arzu marketimizin işgärleri. Bugün işimize has ünsli bolmagyny haýyş edýär. Şeýle-de zinan müşterilerimiz bilen salamlaşanna. Olary 8 mart bayramı bilen gutlap, hem de şuňky ýörüýte aksiýalarymyz, arzanlyşlarymyz hakynda ýatladyň. Hormatly gyzgänlerimizi Arzu supermarketimizin Agzywir kollektiwiniň adyndan tüýsürekden gutlaýas. Onu hayal etmeyen işe başlayalım. Eylem müşterilerimiz gelip başladı. Keşke bu ýakty jahanda Ejemjan diri bolsady. Ejemjan bayram bilen gutlap, bagtly etip bilsedi. Tolsanmat bolýar Ejemjan. Bu şokolada bu pulun ýeteni o Ejemjan. Muny ýerine goýda başgasyny alaý bolýarmy? Bu meniň barça pulum. Men ejem 8 mart bayram bilen gutlasym gelýärdi. Ejem gutlasyň gelýärmi? Hawa. Emma bu pulun ýeteni o ahyry. Häzir sen maňa ýeke jemit garaş bolýarmy? Gelin. Başlyk mümkinmi? Bir gyjaga şokolada aly. Pulum ýeteni ok. Goý diýsemem goýanok. Ejemiň bayramyny gutlajak diýe. Ejemiň bayramyny gutlajak diýämi? Hawa. Ejemjan al. Bar ejem mutla. Sağ olun. Sağ ol. Salamcığım. Salam ýence gowmuşsyňyz? Oy, şu paket men gymysy berdiňmi? Hawa ýence bayramyňyz gutly bolsun. Men gydym ýandan çöp pulu ýokdy. Näde barlyka? Oglaýdym kaýa. Men paketin daşynda Arzu market dip ýazylygyny gördümni. Gün size ýygyny taşyrmana geläýdim. Ýok ýence, arkaýyn alaň. Bu size biziň Arzu marketimiziň we gyzyňyzyň 8 mart üçin sowgady. Ýok, çygym, sowut diýäňdi düşünýän beli. Bizde on çöp pulumuz ýok. Alyp biljek gel, gaýrat edim. Ýygyny alaýym da. Ýence maňa ýeke jemit garaşyň? Salamu aleykum gelin. Salam. 8 mart bayramymyz gutly bolsun. Sağ ol, dogum. Men Aýguljan gydym, garawully edip siziň marketinizden bir giden süýçük alyp, men şolary ýygyna getirdim. Bizde on çöp pulumuz ýok. Gaýrat edim, ýygyny alaýym. Gelin, men size düşündüm. Sizin gyzyňyz Aýguljan töwelemi ören akylly. Aýguljan ähli birikdirenje pulunu getirip sizi bagtly etmek üçin sowga daldy. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Emmasy ýok gelinje. Men kirjik wagtym hiç tadymyz ýok wagty. Ejemjan nädip bagtly etip bilerin, nädip gutlap bilerin diýip pikirlenýärdim. O wagtlar ne işim mady, ne zadym mady, ne de pulum mady. Emma indi işmem bar, ýagdaýmam bar. Ýöne sowgat bermäne ejem ýok. Meniňem hasyl bolman galan arzum hasyl bolsun. Şonuň üçin bu sowgady biziň Arzu marketimiziň adyndan, Aýguljanyň adyndan, hem de meniň adymdan kabul edin. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sağ olun. Allah sizden razı bolsun.